Adamların köňünli awlamagy üçin olary ogluk etmek yeterlikdir Salihcan. Beýle bolsa adamlaryň söýgüsini gazanjak bolýan her kim dessine elinden gelen ogluk etmek guruna çykmaly şeýle dämi? Ýöne muň ilkinji şerti köňülleri ogluga gönükdirmelidir. Ogluk edeniň bu dünýäde ýagşylygy garaşmagyny nähili garaýaňyz? Diňle Salihcan. Her bir adamyň iki güni bardyr. Biri özüne degişli güni, beýleksem geljek nesillere degişli gündür. Eger bu günlüň haýyzydyr biri adamy kyn ýagdaýda goýsa, beýlekisi oň üçin Allah oňa gollap etjek gündür. Beýle bolsa her bir edilen ýagşylyk bilen gaýdyp gelir. Diňe belli bir wagt gerek bolýar-da. Ýagşylyklar we gowruklar diňe Allahyň razylygy üçin edilýändir. Eden ýagşylygyna garşy bir zat minnet etmek sowuslaryň edýän düşünüksiz edimlerinden tapawdy ýokdur. Ýöne adam ogluk aty oglukmaşda. Dogry aýdýan. Adam ogluk aty ogluk ýa. Sebäbi bu dünýä diňe saglyk bilen pullany waratdyr öýtýärler. Ýöne kalp göz açylanyna dana adamlar dünýäň bu panylygyna alanmazlar. Kalp göz açylanlarym elime dama ýagşylygyň ýarany bolarlar. Dogry aýdýan. Allahyň ruhy bilen oň eden bu ýagşylyklary bu dünýädeki güllep başlar. Muň oň öýüne peýda segämi? Söýgüde çäk hikmetde ziýançylyk bolmaz Salihcan. Allah eslese özüne berer, eslese çağalaryna ýa-da zurriýatyna berer. Ýagşylyk gadyr bilmezleri edilse nähili bor? Adam bir sebäp. Allah eslese sebäbiň hetdi bolmaz. Onda bize yeni de bir iş garaşýar da. Hawa işmi yeterlik. Nämeler bolup ýöreýdi dostan, hey başyň çykýarmy? Näme bolar edýän? Munça dağdan soň näme dözdüler-ka? Ýöne terede beýle dowam etse ilişleme gaty kösenir. Hawa, şo diýäniňe bolly diýän. Enes, oğlum sen taýýarlanmadyňmy? Ay nire ödýäsy mene ötjekdäl. Enesjan, öň o barada gürleşdi-ge. Sen taýýarmy? Hawa taýýar. Oglum ýeri. Ejen bilen kakyň işi etik. Ay nire ödýäňiz ay? Oguljugum ýoň düşündirdi-ge. Biz hökman gitmeli. Senem bizge gelýänçek babaň ýanyna ýaşardyň. Bolýarmy? Berekella oğulcuğum. Yer tayyarlan. Salamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Ýagdaýlaryň neçik Salih? Şükür ýagşy, gidýäňiz anna ha. Allah keremdir dogonlar. Bu belada da elbetde bir hikmet bardyr. Her bir zada uğrat göz bilen teretmek gerek. Dogry aýdýan Salihcan. Başga näme diýeli? Enes, nähili onuň? Men ýagşy Taliha özüňi nähili? Görşüň ýaly. Han onno? Ýöriň onu. Ha, geldiler. Böyle gödüň aýdyň. Gelin. Babacan. Hoş geldin kıydım. Hoş gördük. Hoş geldin oğlum. Hoş gördük ýaşuly. Görýän welin taýýarlygyny tamamlanan ýaly. Tamamlanýardy. Haçan ýyda dolanýaňyz? Neme? O ýerde näme boljak belli däl. Haçan dolanjagymyzam näme belli. Bara barmaşa habar tutar. Kıydym bu nähili beýle bolýar?
Olaň sizden isleýän zatlar näme? Bu da geçer kaka. Yanlış yanıklarını düşünerler. Bedi gitmeli ýaşly. Men näme diýen oglum? Allah ýaranyňyz bolsun. Enes oğlum gel verik. Senem garaş oğlum bolýarmy? Hani gel. Kakyň seni öpsün. Güzel oğlum. Oç oğlum. Eceň näme? Bar oğlum. Yeri. Habarlaşyp duruň. Ýolda jaň ediň. Bolýa kaka bolýa. Babasynyň gölü. Gel hani gel. Sen bilen süýjüje bir zatlar ýeli ha? Yeri, ýör hani, ýör. Näme agtygym içiňmi fiýamy? Hawa. 40 ýyllyk pelwan apatyň garşysynda ne edip içiňmi fiýa, ha? Gel hani gel. Gel hani korkak, gel biýliňmi köýün sen? Baba. Näme boldy baba? Babacan näme boldy? Ýagşymyň? Babacan. Baba näme boldy? Näme boldy babacan? Goňşy kömek etsin. Oglum goňşy kömek etsin. Men nirede? Nirede? Çok bäri gaty garanky. Men näde ýyzma giderin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Artgarla täsin bir sır wa. Kime nirede näçerek ýazylan bolsa şo ýerdenim ırsgalyn tapýar. Ýa-ha öýde gidip tapýar, ýa-da kimdir biri zor bilen äkidip tapdyrýar. Onda zor bilen tapdyrýana näme diýip bolar? Ýazylan şeýlekenna olam sebäp bolupdyr diýmelimi? Zalim hak ýol ogçasyny kirkimirden päkläp, niýetini düzeldir. Dogrymy? Näme diýjek bolýanyňda düşündimi diýen. Şeytanam insana zor görkezýär ahiryn. Ýöne oň islegini degerli jogap berenler şoň kömegi bilen ýetilmez derejelere ýeterler. Netijede her kim niýetine gowşar.
üçin Lukmanlaryň edýän işleri öğrenmekim. Ini mehriban eylesler. Bu habarymyzda şanly urfodan Lukmanlaryň bir Recep Laçynyň eden jomartlygy bilen tanışdyrýar. Ol eline kör köpü bolmadyk, näýataglara hiç ýyl töleksiz bejerip etmek üçin öz öýüniň bir burçundan kiçijik hattagana açypdyr. Gelen her bir hattanam hiç ýyl tölek alman bejerýär. Bu döwürde de öz sogabyny işçilik adamlar bar eken. Görüşüňiz ýaly gaty kiçiýer. Toba. Hey! Bu çağanlık bu yerde kim oyup gitti? Abdullah? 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 Biz de mülkisizi görelliydik. Ruhsat edin. Ha, şey diýsenem oğlum. İstanbul'un berik bir günne geldik diýsene. Hey, Arçan netibedir. Sen bilen tanışmak netibetdi. Şu Ankaraň işlerine akylyň çatjak gumanyň ýok. Bir hataplara var ýöne. Nuray? Nuray näme boldy? Kakam aradan çıkıptır. Näme? Kakam. Kaka. Arçan, uloňyz üçin sag bolan. Aýdýanyň näme? Ýygy ýaratyn. Tagyr tagaman bar. Sag bol. Alo, Lokman. Giýjäňiz haýyrly bolsun. Bir rahat etmeli boldum. Berde bir çağı var, özüm näýatyk. Gyzygyny galypdyr. Hawa garaşýan, sag bolun. Taňryl kadyn. Sag bolun. Kaka can.
Kaka, kaka. Sen kakan kim? Kim oğlum? Baba. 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 Erteniňiz haýyrly. Sizin kim hoş geldiniz? Hüseyin ağa ýagdaýyňyz nähili? Burayı boşrak. İçeride mihman var. Baş etsine. Geçin. Buyurun otur. Geçin oturun. Eýgilikdir-de Hüseyin ağa. Bu kim? Bilemok da. Gece kapıyın ağzından taptım. Uzak gece daşarda kalıptır öýdýän. Üşäpdir. Kızgınım var. Öýsüz ugdarsız çağa bolaýmasa. Polisiýa habar berdiňizmi? Entek öýdüne gelen oga. Öýdüne gelse äkitjek bolýan näçekde. Siz gurumbadan gelýäňiz, üýtgeçlik barmy? Hawa. Täsin tädirikler bolup geçýär Hüseyin ağa. Ähli zat kim-kimden äşkar bolýar. Bu tökmed atýanlar bar ýere burnu sokupdyrlar. Inanmarsyňyz. Men barlan adamym bar da, neme geçen gerekki tasanan baş müdür bolupdy. Tüýs wagtynda öňüne alan ekeniňiz. He, bugünler sizinki näme diýe? Eşdiýäňizmi? Men şoňa da şüphelenýän. Dogry ol için aýdýan adam däl. O diňe öýdüni bilýär. Ýöne beýle bar pikiri kuy awadatdaky adamyň uniwersitetde mogulumçylyk etmegi näme bileýänne. Aslynda almyň öýl kadalary bar. Diniň hem öýl kadalary. Ertir taliplere näme uğratjağını kim bilýär? Her hal muny gurumada gurrun eder. Çağa oýunaýmasyn. Ýaxşy, biz onu trolling. Taslanam näme üçin gelenimizi ýatdan çykarypdyk. Guruma hükman barın, bolýarmy? Täzelikler gözden geçirmek üçin täze ýygnak geçiriljek. Alada galmaň. Sypyndygym bararyn. Ýeri bolýardy. Biz uğratyp alada galmaň, özümiz gideriz. Ýagşy onno gelip duruň.
Salih molum eýilikdir de. Tahiri da Nuraya da jaňa edip hiç aldyryp bilemo. Olar näme üçin ödleýär? Dünýäli düşdiler. Täze işlemeli ýerlerine bardylarmy ka taaplarını çykka. İşlemeli yerleri şo boljak goda näme bileýin? Men bir videodan sorak göreýin. Evet. Owo, elbette şeýle. Inne rahatlaşdyk. Çağalarymyz ıgtybarly elle. Sizin kömeňiz bilen elbette ýok beýle däldirler. Ha, onu soňam neme? Bir zaman kadardan. Gurruňy unutmaly Cemal ağa. Gel. Videoya bağışla görüň. Gurruňyzy bölüm bolýan. Men bir zat soraýyn diýdim. Owa Salih molum. Tahir Nurayda bilen jaňlaşyp bilmedim bolýan. Barmaly ýerlerinden size habar gelen nädir? Bizim olarlyk işimiz bitti Hudaýa şükür Salih. Mundan soň näme etseler öz işleri. Sizem isteseňiz özüňize degişli bolmadyk işe goşulyp ýörmäň. Öz işiňiz bilen bolun. Peki. Bolýa, özüňiz bilýäňiz. Ha, howa gadarda näme diýjekdim? Laýyk wagtyny tapyp guramadaky ýollaşmamyz bilen bir ýere jemleşdik. Men siz bilen paýlaşadym gelýän bir zatda. Elbette, basym jemlen şert. Baba. Baba. Oğlum. Oğulcuğum, ýagşymyň? Susadım. Kalk bakayım. Ana azajyk dikel hani? Sen ajygyn syňam. Kim bilýär näçe wagtlap agzyňa bir lokmada salyp görennälsiň. Hany duran men taňa bir zatlar taýýarlaýyn. Bu çocuk Uçağa tüý düşürmek gerek. Ýöne guturypdyr. ufak. Oğlum, biraz ganimetleşýäňmi? Men dükanyny bir zat çykalyp geleýin, bolýarmy? Hayırlı sabah. Ertiýeriň haýyrly Hüseýin ağa. Sizin kim hayırlı, sizin kim? Yaman başaý görnýärler. Şeyleri ekde. Ufaklık. Oğlum, Ufak. oğlum. Nerede? Bu nereye gittik ha? Ufaklık. Oğlum. Amin. Dahi. Sen kim morsun? Seni bu yere kim uğrattı? Cevap ver. Sen kim? Ana ayt. Men adım Enes. Enes Kayalı. Hayali. Nereden? Sen namazyny ýerden öwrendiň. Ejen hakan kim sen?
Men oğlum Tahir Kayal'ın oğlu. Ecem Nuray Kayali. Kimdir? Kim diýdiň? Ecem Nuray Kayali. Kakam bolsa Tahir Kayali. Neredesin? Sen ejen kakaň nirede? Başka bir yere gittiler. Meni babamın yanına kaldırdılar. Menem ağlaştım. Babam ne sağladı? Yer. Babaň ýanyna gitsegem, nire gitsegem düşeňme. Yürü, geýişikleňem. Dur daýy, men nire gidýäňiz? Ağlaşan ýeriňe. Yürü. Oğlum, meni köçeden köçe aýlap börme. Hani ýadyňa saljak bol, babaň oý nirede? Hani yürü. Daýy, näme harlanýaň? Men näme etdim? Babaň öýüne aýt, köp gürleme. Hani yürü. Şiirde olmaly. Anyk bilýäňmi? Şiir bolsa gerek. Şu apydan çykyp gitdim. Ýöne izim tapmadım, gaty garaňkydy. Şiir bolsa gerek. Bolsa gerek, bolsa gerek. Bilýän dadyň ýok sen. Ýöreni baraly. Neydi sen? Sen babaň ady nämedi? Abdullah. Baş üstüne kim gerekti? Enes? Sen Enes mi? Owo, babam nerede? Öýde mi? Evet. Hawa, babasyny gözü diýäs. Abdullah ağan yitirdik. İyi yarasın. Baba. Baba. Bu habary birden aýtmak bolmady ýaşyl. Näetdiň aýmany? Ne edecekti? Babacan. Bu Babacan. çağın ejeti kakasy nirede? Hey habaryň barmy? Yok. Olar işlen bir yere gittiler diýip eşitdim. O näme işi? Bu döwürde nire berýärkäler? Sebäbine öýlemok. Ýöne olardan habarym ýok. Yerlemäge de gelmediler. Gelmezlerem. Olar şeýle. Musulman mennip ýörendirler bolin öz atalarynyň jynazasynda gelmezler. Yer bolýa. Tardaş sag bol. Sağ ol. Kalk hadi. Hani tur. Indi näme işler? Bilemok. Hani tur. Ýör. Men siziň ýanyňyzda ýaşap bilemok. Tur diýilýär saňa. Men seni işeden pörçök däl. Babaň ölüpdir. Ýerini biz näme işlemeli? Öleniň ýerine ölüp bolýarmy? Gel bak. Gel hani. Biz häzir sen bilen şertleşeli. Ne şo tog, men otogum. Bir ruhsat girmellersin. Bu yeri mihman otog. Buluşturaymagyň. Ene, inni şu gapyny görýärmi? Şu gapyny hergiz açyjy bolaýmagyň. İçine asla girmellersin. Kapım gulplu var. Bak. Teret, isteteňim ýerip bilmerdiň. Şoň üçin biderek arryň gynyma. Bolýarmy? Yer bolýar, gel berik. Annen Ejeň da gelip ekidýänçe şu ýerde bordyň. Şu ýerde de ýatardyň, bolýarmy? Onu Ecem bile kakam nerdemiş? Olar näme üçin gelenok? Bilemok. Ertir burada edip biljek bord. Akşam haýyrynyň ertiriň şeýri. Ýeri, giýja rahat bolsun. Yaksana. Näme bolýar? Onu öçürme. Garaňkylykdan gorkýan men. Erkek adam korkmaz.
Ulalongda esker bolmaly sen. Nämeden gorkýan? Yer giýjäň rahat bolsun. Ýeri inni gowullamy diýsene. Bunca Şonça ýyllap ketçallaň sebäpli aýra düşdük. benim Men ýaly adamyň ogly. sen Sen näme etjek bolýan? O nähili? Taşla. Men siziň derdiňizi bilýän. Biz qaqa. Näme aýtsak bolsam gönläp diýsene. Men geldiğin dadım yok. Yöneten bu bolşun bolanok. Ödüňi boluksuz adamlary oýnatdyryp ýörsiň. Men öz ýagdaýymdan razy. Men razy däl, ýöne mektebiňizden biri aýtdy. Sen namazam okuýamyşyň? Namaz okuyan ni pukuloyunmy? Biz dünýäde döwletde ýaşaýat qaqa. Hawa. Siz dünýä döwletde ýaşaýaňyz. Ýöne döwrewap ýaşaşa ýakynlaşmagy derek häzirem köni adatlar, däpde surlar asla gelşenok. Gelşenok bi. Sen döwrewap diýen adamyň okusyny o döwrüni ýygynyň aýrylan okdylar. Ýygyny düşbýördiler ýazgydan kömek etdi. Her bir zat ýazgy däl. Biraz medeniýetli bol. Medeniýet diýeniňem şum qaqa. Ýarym taatlar üstüme gyýryp durdyň. Nähil gürleşmeligini nimen senden öwrenmelimi? Qaqa gyýgyrma qaqa. Men üstüme gyýgyrar ýal men günäh iş edemok. Gaýgyrjak, gaharym getirme. Nämedir diýäň? Duga etjekmi? Molumlaňa arz etjekmi? Nämedir diýäň, ha? Yok bol, gözüme görünme. Adam ýaly pikir etmeni öwrenýän çaň şöýde garaň görkezäými? Hakan nerede oğluncuk? Hakan. Tahir.
Bu ses nämek ha? Näme boldy? Täherlen küpür tapır edip goýuklap ýörmäň näme? Adan okulya. Adan okulýany meni eşdýän. Yer okulyny näme? Täre talim namaz okujak. Sen okujak dämi? Wagta bolly. Biderek tamram oglanjak, ýere ödeşme. Ol işler bilen meň näme aglanşygym boldun? O nähili? Oy şugurruňy. Men namaz okamak diýän. Bar senem gitdi ýat. Bugün agyr gün bolar. Bar. Dälimi näme? Boy bir garşy bolyn hötjetdigin aýmyň. Çağanam öldür ýaly etdirler bular. Allahjan. Yalvaryan, ejim bilen kakam tapmaga kömek et. Meni olaň ýanyna elt. Olary gaty göresim gelýär Allahjan. Yalvaryan maňa kömek et. Allahjan, maňa kömek et. Olary göresim gelýär. Oglum müdir nirde oturýar? O tarapda agamjan. Sag bol. Sizem sag bolun. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Müdir gözleýäňizmi? O ýygnykda ýygnyk godaga çeker. Men kömek edebilmenmi? Bolýa. Men iki moğullumy gözleýän. Tahir bilen Nuray moğullum bolmaly. Tanaňyzokmy? Tanıyan ikisem işte şollaşym. Ha, şeýlemi? Bolu bilýär. Olary nädip görüp bolarka? Olar bir ýana iş uradyldy. Habarym bar onu bilýän. Ýöne çağalary men başyma galdy. O nähili? Menim düşünem okşaňy. Aýtsaň uzyn gurrun. Häzir olardan habar bilmegim gerek. Olar nire uradyldy? Nädip habarlaşyp bar? Bu çağajagy ýdira bermeli. Ýekeje minut. Müşteriň telefony öçürilendir ýa-da ol hyzmat edişäginden daşdadyr. Habarlaşyp bolanok. Arçyndanam soradym bolan owadan agaýdypdyrlar. Hiç il habar ýok. Başlaryna bir iş düşene däldir-de herne. Isleseňiz Enes bilen baglasynna. O keteki ýeriniň çağaty. Ýok. Kıyın düşenok. Men çağa terederin golin. Siz mümkin bolýarça tiýdirek iýdegsiz çağaň ene taty bilen habarlaşmaga çalyşyň. Ine salgym şu ýerde ýazylgydyr. Sag bolun. Enes. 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 Ey Hudaý, boğlanjak ene nire etmellük? Enes. Enes. Ayakkabım yok. Kaçıptır. Nire gittin oğlancık? Hüseyin eýgilik bola. Men bir gara gorma diýtirdim. Enes'e diýäňizmi? Hawa. Ady Enes. Sen nereden bilýän? Ertirden arşda görek taýlanyp ýör. O jolunjak eken. Onu hemmelere özüne alyrdy. Ol siziň agtaňyzmy? Behet bugurruňy. Gowsan nirde gören gaýt. Dogonlar bir yere jemlenip ýütübi uya taşlapdyrlar. O näme çünki? Näme sebäp bolluka?
Düşündürdüm dogonlary ýütüwa görgülmezçilik edipdirler. Kakam bizi näme üçin oň ýaly gowurmaýak edipdirler. Ondan olar mundan weýlek oňa çydam edip bilmejekdiklerine düşünipdirler. Kakamyz on şeýle bir gowurýa welin bizi inni söýmez diýip gorkupdyrlar. Ýöne näme üçin? O kaka dämi näme? Olaram gowurur dagry. Awwa, gowururdy weli. Teret kim gelipdir? Hüseyin ata. Näme işläp ýördiň sen? Hamin metjid dagrym. Ýeň berde näme işiň bar? Ýene adaşdym. Soňra mamata men tapyp şu ýere getirdi. Bu ýer her hal howpsuz ýer diýdim. Ştoýrakda kimdir bir ýeri görer öýtdim. Sag bol. Hani ýöreýe? Iýin soň aýdyp bererin. Ýeň ediýäniň näme? Maňa hiç da aýtman öýde näme üçin çykýan? Biz sen bilen şertleşdik ahyry. Hüseyin ağa? Cemal bey, görnä hil tötälenleýin duşşuk. At tötenligimde aslında. Sizin ýanyňda bar ýadyk. Men näme? Çağa gaçypdyr da. Düşündüm. Howsarlar tapylmadymy? Ýok, tapylmady. Bolýa-da, ýörüň gideleň öýde gürleşeriz. Anha, ýollaşlamynyň taýýarlany. Görüşüňiz ýaly her şini görüşýärler. Bu ýerde garbanýarlar. Teredin, bu ýerde bile barýarlar. Bu ýerde bolsa mesjidden çykyp barýarlar. Ýene de bile. Bu ýerde näme etgüşkat bar gyýdym? Bile meçitten çykyp barýarlar da. Eger bu adamlar alim bolsa onu köp zat bar berdi. Bu ýerde näme etgüşkat bardyny men düşünemem. Dogruda şu wagta çenli näme işleýänliklerini anyklap bilmedik. Ýöne hökman bir bolgutluk etjek bolýandylar. Alymyň bu imam bilen başga näme işi bolup bilsin? Bolup bilmez. Ýöne biz rektorlyga derur duýdurşy berdik. Ünsüni çekmeden başardyk. Galan iş bilen olar gyzyklanarlar. Onda biz turaly. Guramada garaşyp ýatan bir topar işimiz bar. Ýöne gaýretmeň. Bu işi ýöne goýmaz. Ol adam uniwersitetden çetleşdirilýänçe iýdarlar. Yani bu yerde näme işleýän? Men taňa bu ýerlik girmellälimedimmi? Enes, ünlüdürek bol. Sen bu ýerde näme işleýän? Salih ağa. Näme boldy? Sag bolun Salih. Tasanyň bulun aşagyna düşüpdi gara oglanjak. Sen näme diýäniň bilýärmi? Bez zatlaň artypdyr dem. Salih ağa, men oň ýanyna alyp gaýtsaňyz lan. Haýyş etýän, men oň ýanyna galasym gelen, haýyş etýän. Men halamýarmyş. Maňa minnet edýär. Bu biraz sizde bolsa bolarmy? Men mundan ýatadym. Hüseyin ağa. Size bir aýtmalydym bar. Enes. Hüseyin aýyn gynanyrmada derrew öýe bar, bolýarmy? Hadi. Var. Hüseyin ağa. Tahir bilen Nuray oğlumlardan havarallyk. Şo çağatyny deme ýana tanýyr edeken. Olar helakçylyk uçurapdyrlar. Helakçylyga? Evet. Hawa. Tahiram Nuray oğlumam amanatyny tapşyrypdyrlar Hüseyin ağa. Hüseyin ağa, öýüňi dürtejek bolun Hüseyin ağa.
Enes. Men sana burada da aytjak. Ýöne gynanmagan bolýarmy? Neme? Ejem bilen Hakan seni almaga gelip bilmezler. Biz olar gaýdyp hiç açan görüp bilmez. Salih ağa, men ejem bilen kakam ýanyna gitsene haýyş edýän, olar gat göresim gelýär. Gel. Hakan seni ynançladym edipdir Enes. Onu sen takdiri ýazgyda haýryň hem şeriň Allah'dan gelýänligine ynanýan bolmaly. Ejem bilen Hakan bäri gelýärkäler helakçylyk uçurapdyrlar Enes. Allah olar ýanyna alypdyr. Ejem bilen kakam ölüpmi? Ähli canly zatlar ölýärler. Allah'ın ýanyna gaýdyp barýarlar. Olaň bedeni aramyzdan aýrylsa da häzir öldürüp başga bir älimde ýaşaýarlar. Gitdilermi? Gaýdyp hiç açan gelmedilermi? Dur. Olar gaýdyp dünýäge gözi bilen görüp bilmersiň. Ýöne o dünýäde ýene görüşersiňiz inşallah. Eýse olar häzir nirede? Näme işleýärler? İlki gidenler soň barjaklara garaşarlar. Ol ýerde wagt başgaça. Bu ýeriň ýüzler şeýle o ýeriň bir näçe minutyna deň. Aslynda ha aramyzda beýle uzak wagt ýok. Her bir geljek zat ýakyndyr. Şu babatda aýdanda bizem ýolagçydyr. Ýol üçin taýýar bolmaly. Hüseyin ağa, ýaşymysyňyz? Birine bir zat boldymy? He? Ýok. Bolan zat ýok. Meňkide kreýne oturýan adam hakyny eşdenlerim dogrumy-ka? Ol dürli bulgusuz işler edýärmiş. Öýüne gelýän diýen belli dälmiş. Eger beýle bolsa kreýne berme möhletini uzatjak däl. Nime Ýurdana hanym men Hadi usta. Ana usta uğraly. Diýmek dogry eken. Terediň sakally adam bilen bile. Düýnem şuňa meňdeş birini gördüm ýanyna. Şu bolşuny uniwersitetde molimçilik edýär. Görýärmiň çağalar kimlere ynanýar. Ýöne Jemal ağa aýtdy. Bugün erte onu çetleşdirjekmişler. Menem kreýne berme möhletini uzatmaýyn onu. Gündüziňiz haýyr. Gelen döwlet. Onda sag oturuň Hüseyin ağa. Gelip durun. Hüseyin ağa, enesi öwle gidelimi? Bolar. Ey Allah'ım, dünya panydyr. Sen bakasyň. Hakyky bagtyarlyk sen razylygyny gazanyp ebedi ýaşaýşa gowuşmakdyr. Bizi bu dünya çöllerini ýalňyz goýma. Soňsuzlyk ýurdunyň ýollaryny ýeke goýma. Bu merhum doganlanmady gözellik diýaryna gezýänlerden uzak etme. Allah'ım, sowal jogabyny yeňil eýle. Hatalaryny bagyşla. Söýen adamlar bilen ahirette görüşmegi nesip et. Çaýlaryny cennet et Allah'ım.
gidenden orsun. Gidenne häzir manan bilemok. Nähil gowum olumdy. Gaty ýaşdy. Kän nesilleri ýetişdirmekçidi. Ödem şeýledi, Nuraym olmam şeýledi. Neme ýadyma düşdi? Sınıpdaky çekişmeler. Bize nähil kömek ederdi. Her bir soraga jogap bermäge çalışardy. Men injinerlige girip injiner bolup bilaýsam, beýlek molumlar gowun etmezdi bolýan. Şoň kömegi bilen bolandyr. Dogry men ol döwrewaplyk meselesinde başda köp ýüzbe-ýüz bolupdym. Ýöne hiç kime ýüzüni turşatman her kime paýçylyk bilen jogap bererdi. Oň näil medeniýetiniň bardygyna indi düşünýän. Bizi köp ahlat etdi. Allah jaýyny cennet etsin. Kaka, şu çağlar görýärmi? Özüm tüs bolmaly ýerimde diýip hata edýän. Sag bol kaka. Maňa näme üçin sag bolaýdy? Sebäbi saňa bolan hormatym bilen ýetdim şu günleri. Bu watana hyzmat etmegi maňa seni öwretdiň kaka. Netip boldy, ýüzüň garatmajak bolar. Inni men nira giderin? Sen hiç yere gitmerdin. Men dädem barmyş. Men onu görmedim. Ýöne kaka maňa gurrun bererdi. Tahiryň agasyny tapdyk. Mun nädip edip bilýän, nädip? Sen akylyň arjaşypdyr, näme diýäniň bilen ok. Ah, şunça ýyllap nädip görmäni gelip bildiň. Anaga endi gitdi. Ogluň öllü. Şolar derarly şol arabozorlar aramyda düşdi. Oy kaka. Şu biderek gurulňy gozgama. Sen üçin beýderek gurrunmy? Adam ýaly durmaly ýerini bilen bolsa, sen ýaly bolan bolsa bu zatlar belki başyna düşmese de düşmezdi. Seret, sen ýaşaýşyň nähili gowy? Hey, kemiň mamy? İsa'dy göreň ok kaka, göreň ok. Näme üstünlüğünün gurruna diýen? Türk bolanym, musulman ýurtdan gelenim üçin münasipligime garamazdan ýetip biljek hiç bir setbetime ýetip bilmedim. Haşanny işler ýeretleşýärmi? Ilk bolup gapy közülýän kim? Elbetde biz. Näme üçin? Biz şolar ýal bolmaga näçe çalşdygam. Biziň ählimiz olan gözüne keteki. Ola adamlar biz hakda şeýle bir pikirde bolýan, o pikir aňlaryny müdümlük gornapdyr kaka. Hanyny behlet? Adamlar inanjy, jyndy sebäpli awlamagyny ýerden öwrenýäňiz belli kaka. Sen şäç bilen tamany garışdyrma. Men dayanýan gymmatlyklym ählumumy. Ählumumy gymmatlyklar bizde artygy bilen ma kaka. Hakykady uzaklardan gözlemän biraz töwereňi gözaýlamagy başarsaň. Seret, şonça apat çağrışlaryna seretmezden, şonça gymmatlyklaryň harlanýanyna garamazdan saňa kaka diýip hormat goýmaga çalışýan bolsam, muň düýbüni haýsy medeniýet ýatyr kaka. Men pikirimçe inni şeýle meselelere has köp kelle agatmaga aňyrýan bilen wagt boldy. O pişik nereden çykdy? Adaşypdyr ata. O näme etjek bolýan? Enesi gelýänçe garaşak. Oglum, hey oňum bir enesi gelermi? Tebigatda senki ýaly ene perdent diýen duýgular ýokdur. Görä onu taşlak gidipdir. Taşlak gitmez, enesi gelir.
Näme işleýänjigim? Pişige teret, enesi bile bilece gitti. Nähil gowy. Diýmek pişikler gowy ýanda. Hava gowaryan. Berekellah. Hani yankı pişegiň nerede? Enesi gelmez diýdiňe, ana gelli. Hayran galayım bolu o nädip geldik? Onu Allah aýberipdir. Allah jan olar bir-birinden aýyrmanyň üçin şükür edýän. Kaka, nämesim diýäňiz? Oň nämesi bolmaz. Çağı şu ýerde galar. Kaka, oğlun jaýlanyň bilen ekdat tamamlananok, bıçağı oňky. Şu ýaşyna çenni o ýetişdirdi. Sen näme diýjek bolýan? Sen maksadyň näme? Ya onu sana bereyinmi? Gepi garşdyrma. Ça käwirdatlary, atasyňy, kakyny, näme üçin şu wagtda çenni görmeýäniňi düşündirmek gerek. Bu zatlar geçmişte gally. Men agtygyma täzeden terbiýe berjek. Ähli zat barada hakykata öwretjek. Oglum bilen aramyza düşen arawalarlyň agtygyň bilen aramyza düşmegine ýol bermen. Kaka, Allah seni dogry ýola salsyn. Gözüňde perden tirsin. Ýogsa senin aklyňa aýlanman geçecek. Men gidýän. Bu ýurtda bu jady gadanna durmak islämek. Bir gün gaýdyp gelsek görüşeriz. Cemal ağa. Käbirleriniň şu wagta çelini hiç bir delil tapmadyk. Beýle däldir. Ulugaz çağalar. Wagt adalya. Biraz wagtdan ählidat kadalaşar. Biz beýle rahat işläp bilmez. Samsak bi hep bilir. Ýöne hiç il jenaýatyň ýedi ýoga. Nadan. Sen şu adamdan günäkärdigini bilen okmy? Onda sen üçin olan tutulmagynyň näme ähmiýeti bar? Hiç ýeli. Kelläňi işlet. Maksatymyz gowy bolan üçin käbir şertler kynanşdyryp bilmelidir. Gel bäri. Bular näme? Şulaň birjigi öýüňde ýa-da iş otagyňdan tapylaýsa, isleýän garplygyň bollugydyr. Şulary olaň öýüne taşlamalymy? Enes. Enes. Berekellah Enes. Sen näl gowdatlar ölýän ekeniň? Kakam öwretdi. Olar nerede häzir? Aradan çykdy. Hudaý olar öz ýanyna aldy. Peygamber terwerimiz ýaly ene atasy ýetim bolupsyň. Enes, nezip bolsa Allah ýarym olar. Hawa, ola men atasyny ýetiripdir ýöne. Oňa atasy seredipdir. Enes. Hani öýe gir. Ýöne Gir diýen öýe. Çağa goloýlaşma.
Onam özüň ýaly hapalajak bolma. Hapalamak diýanyň nälte bolýar? Hapa bilen işimi ýok. Suwakjak ýerini bilýändir. Husayn aga. Biz näme etsegem netijesidir. Takal okuma. Ýakynlaşaýmagyn. Enes. Gaýdyp menden bir ruhsat öýden çykaýmagyn bolýarmy? Bağışlata. Şol garşymyzda goňşy bilenem gürleşäýmegin. O gowy adam däldir. Ýöne men bilen agurlaşdy. Çıkargın kelläňden. Näme? Sen ataňy garşy çykjak bolýarmy? Enes. Enes. Sen yine gittinmi? Enes. Ulan Çağan akılını yetir ettiňiz gerek. Men sizin gözüňize görkezerdim. Cemal, Hüseyin aga. Senem şowur sebäp bilen ýardymy? siz bärden näme gözleýäňiz? Agyr soň käbir maglumatlaryň üstünden bardyk. Şu Mehmet Erwe diýetýän eken. Bu maglumatlar Mehmet'in kimi ha? Siz öýüňizi goýaňyz gerek. Şu bilen men Hüseyin aga. Hutçeýle. Hüseyin aga. Biziň tarapdar agry. Tiz bolýar. Enes, oglum, Dur. Çağı uklapdyr. o nerede eken? Men ýanymda mesjitde. Oňa ýerde näme işi bar? Belki sen gözüň açylmak üçin gedelince çykandyr. İçeri girelim. nasıl? Men gözümün öňüni perde baglapdyr. Men näme üçin hakykaty görüp bilmedim käm. Mehmet ýaly adamlary öz oglumy näçe ýyllap anançlary derarly ýadgaryp gelipdirin.
Aslyna welin, olan güler yüzden, ýagşy niýetden maşa hiç bir maksatları ýok eken. Bet niýetliler düýbünden başgalardy. Şu jagaz çağa Gözüň hakykat perdeýasyny açdy dämi? açdy. Kiçiler käte ul gapylar açýandyr. Tahir için edibiljek zadyň ýok boldy, beýleklere Mehmede kömegiň degmek mümkin. Ben Gaýdy gelýän çäm enesi saňa tapşyrýan. Ýöre, hany düşeňe. Ýalňyz çağıl men hiç aýdamok. Bulardan habarym ýok çynım. Beýderek can çekmeň. Durun. Siz käbir maglumatlar agtarýaňyz dämi? Ol öýüň ýeňte tarapynda. Stoluň çekmesinne. Käbir bolgusyzlyk edilýändigini aýtdylar. Olar şeýle maglumat berdiler dämi size? Şeýle gerek? Sen onu nereden bilýän? Sebäbi men gördüm. Ol resmi namalary Mehmediň öýüne başga adamlaryň goýup gidenini gördüm. Suwut edip bilermiň? Elbetde. Gymylamaň, polisiýa. Gymylamaň. Polisiýa jenap, ýöne neme? Äkidiň bulary. Bir ýalňyşlyk bolýardy. Biz Ýalňyşlat ýok. Jenap, öýden tapylan resmi namalaryň nusgalaryny şu ýerden tapyp bilersiňiz. ah diýmek senem. Hawa, menem. Şeýle bir namyslygyň bir bölegdigim bilen bolsadym, menden size ýüz bolmazdy. Başlyk, öýden tapylan resmi namalaryň bir toparyny tapdyk. Diýmek gurnulypdyr da. Şeýler akýaly. Alaýda bir sanaw tapdyk. Bir topar adamyň ady we käri ýazylypdyr. Hani ýöre, ýöre diýilýär çaltyrak. Düşeňe. Hani bol çaltyrak. Bol ýöre. Bu oýun bilen kim bilýär näçe adamyň janyny ýakansyňyz? Ýetilje bar eken. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz Mehmet, hoş gördük. Hoş gördük. Hoş geldiňiz. Baş üstüne geçin. Geçdigi bolsun Mehmet mollum. Sizin kömegiňiz bilen halas boldum agaty. Siz maňa güler ýüzden başga näme görkezdiňiz? Men bolsam sizi idarladym ýördüm. Nädip beýdip bildim käm. Ynanyr ýalylar. Dünýä döwlet şudur sakarlar. Ýagny tanymazlykda, tanışmazlykda bilmezlik adam oğlu üçin hemişe gorku döretýär. Dogry. Bilmezlik gorkudýa. Edilýän her bir iş gözüňe iýilip dur. Hatta onu çağı etse de şeýle. Ýöne inni hemmesi gutordy. Dogry, gutordy. Ýöne men ganatymyň biri garylly. Oglumy, gelinimi, okasyny berenler oň üçin hökman jogap bererler. Allah ikiznam iman akidenden etsin. Amin. Gitdiňiz. Meni taşlap gitdiňiz. Sag bollaşman, ötünç soraman, şeýle gidiberdiňiz. Onsoňam özüm ýalyň gawagat işini üstüme ýumrup gitdiňiz. Allah bagyşlasyn. Diýmek kelekçilikde de haýyr bar eken. Şu jagada maňa amanat goýduňyz. Dünýämi özgörtdiňiz. Siziň perdendiňiz öz isleýişiňiz ýaly bolup ýetişer inşallah. Ulolanny ananýan zadyny aýdyp, gögün meseleni işini edip biler. Onu hiç kim saklap bilmez. Anancı derarly hiç kim ondan jogap soramaz. Döwran dönür. Dünýäni terk edýän şä çağlanmada uklama ýok. Enesi
Odalı Allah soňam maňa tapşyrdyňyz. Enes, mundan beýle sen ejeňem kakaňam men, sebäbim sen hakyky ataň. İki adamın ýagdaýy ýylgyrşa sebäp bolupdyr, habaryň barmy? O nähili bolupdyr? Bir peýgamber serwerimize ýernantyr, bir geltirdi 10 şehit edipdir. Olam soň musulman bolan bolaýmasyn? Hem musulman bolupdyr, hem şehit düşüpdir. Şeýlelikde ol ikisiniň ýoly jennetde gabat gelipdir. Anha, iň mübarek ýylgyrşa sebäp bolan wakaň hikayat şeýle.